Bekişdi bedewler umumy adamzat gymmatlyklarynyň genji hazinasyna uly goşant goşan halkymyň bahasyna yetip bolmajak milli gymmatlygydyr. Ansan galykly bedewler dünýä ýurtlarynyň açynaslarynyň ünsüni özüne çekýär. Ahalteke bedewlarynyň uýalgyşly beden gurulşy, olaryň renk haýratynlyklary dünýä açynaslygynyň nusgalyk derejäge göterilen görkezlerdir. Arkadaş şegarnyň awanyna ifadenaky Halkara Açylyk Akademiýasynda Türkmen bedewiniň milli bayramy münasibetli Türkmen bedewi we dünýäniň feýizçilik sunugaty 16-njy halkara alma maslahatynyň geçirmegi dünýä derejesinde ikrar edilen bekişli bedewlere halkara giňişliginde uly ähmet berilýäniň nowatdaky beýanydyr. Maslahatyň dowamyna ahalteke bedewleriň taryhy, milli açynaslyk ýöregleriniň häzirki döwürde ösdürilýi, bedewleriň çeper derejelikde eýilýän orny we milli feýçilik sunugatynyň dünýä derejesindäki ähmeti bilen baglanşykly çykyşlara giň orun berildi. Meniň özi dünýäde açynaslyk ýöregleriniň almasasy öwrenilmegi bilen baglanşykly meselelere döwletimiz tarapyndan uly ähmet berilýäniň aýdyn tutnamasydyr. Belli şeýle dünýäde naýbaşy bedewler hökmünde ikrar edilen ajaýyp atlaryň müňýyllyklaryň dowamyny ösdürip ýetişdiren ýeri bolan gadymy we sahawatly ahal topragyna dünýäniň açylyk sunugatynyň kemale gelmegine ul orunda ýeşiller. Açynaslyk almanyň ikrar etmegine görä iň gadymy tohum hasaplanýan ahalteke bedewleri halkara giňişliginde äger tuly awraýy eýe boldy. Meniň özi ahalteke bedewlerine aýratyn gadyr goýan gahrman arkadamydan başyna başlan asyrly işleriniň arkadaly gahrman serdarymyň ýol başlygyna üstünlikli amal asylýanynyň nowatdaky tutnamasydyr. Şeýlelikde ähli urlarla bir hatarda milli açynaslyk ýöregleriniň feýçilik sunugatynyň häzirki döwrüň ruhyna gowap derejede kämilleşdirmek bilen baglanşykly meseleleriň döwletimiň hemişelik ünsmerkezinde saklanýanyny görkezýär. Halkymyz seçkiçilik sunugatynyň ýokary nusgasyny dünýä bagyş etmek bilen şäklenmän, ajaýyp atlaryň täze ugurlaryny döretmek arkaly ony kämilleşdirip bu tohumyň arasy ganlygyny gorap toklamak başaryp dur diýip bellemek bilen çykyş edenler bu usullaryň häzirki döwürde almyň ýokary gazananlary esasyna ösdürilýändigini bellediler. Bugün kun ýelden ýynnam atlary ösdürip ýetişdirmek we seýislemek sunugatynyň baý tejribesi dünýäde uly gyzyklanma eýe bolýar. Bu orta ýurdumyzda soňky ýyllarda tohum atlaryň baş sanynyň hassa artdyrylmagy, ahalteke bedewleriniň dünýäde wagt edilmegi boýunça durmuşa geçirilýän işleriň aýdyn netijesidir. Şöhratly ata-babalarymyzyň asly işlerini münasip dowam etdirýän milli açynaslaryň bekişde bedewleriň arasy ganlygyny gorap saklamak, gözelligiň we kämilligiň asyl nusgasy bolan ady rowayaty urlan naýbaşy atlaryň baş sanyny artdyrmak boýunça uly işleri amala asyrýanlyklaryny belläp çykyş edenler häzirki döwürde asyrlar açyp gelýän milli ýörelgeleriň netijeli üstürilýänini bellediler. Ýurdumyzyň ähli ýerlerine häzirki zaman açylyk merkezleri gurulyp bolmagy berildi. Olarda ahalteke bedewleriniň nesil uguryny dowam etmek üçin ähli şertler döredildi. Häzirki zaman açylyk sport toplumlaryna bu ugura degişli bäsleşikleri guramak, atçapşyklaryny geçirmek meselelerini zerur ünsürliýär. Şeýle-de döwrewap toplumlarda açylyk sporty boýunça turgunluşyklary geçirmek üçin ýokary derejeli mümkinçilikleriň bardygyny bellemek gerek. Çykyşlarda ahalteke atlarynyň dünýädäki şan şöhratyny artdyrmak işinde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda möhüm ornuň degişilligi aýratyn bellendi. Gahrman Arkadamyň tagallalary netijesinde milli açylyk sunugatymyz ýurdumyzyň durmuşyna münasip dereje eýe boldy. Ahalteke bedewlerine aýratyn gadyr goýan Gahrman Arkadamyz bekişli bedewlere başlap ahalteke atlary biziň buýsanjymyz we şöhratymyz ganatly bedewler Gadamy batly bedew, atda wepada we sapada ýaly ajaýyp eserler döretdi. Dünýäniň bir näçe dillerine terjime edilen bütün dünýäde ahalteke atlaryna bolan gyzyklanmany artdyrmakda ähmetli ornu bolan bu eserler dünýä jemgyýetçiliginiň bahasyz gymmatlygyna urly. Ma'lum bolýar 2010-njy ýylda döredilen halkara ahalteke açylyk asosiýasiýasy dörli döwletleriň açylyk boýunça hyzmatdaşlygy üçin awraýly meýdança urly. Bu asosiýasiýanyň alyp barýan işleri adamzat medeniyetiniň gymmatlygy hökmünde ikrar edilen ahalteke atlarynyň halkara giňişligindäki awraýynyň belinde galmagy şertlendirýär. Şeýlelikde häzirki döwürde ady rowayaty ulan ahalteke bedewleriniň şöhratynyň täzeden belinde göterilýän zamanatynyň şaýatlary bolýar. Halkymyzyň uçar ganaty bahasyna ýetip bolmajak milli gymmatlygy bolan bedewler aýratyn buýsanç we alhan çeşmet bolupdyr we şeýle bolmagyna galýar. Bir qara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne uçar ganatymyz bolan bedewat
uqqunu üsýän ýurdumyzyň härki zaman baş nişanydyr. Döwürleriň we nesilleriň arasyndaky aýrylmaz ara balanşyň aýdyň dawaranylmasy. Pekim paýhas ummany magtym olup pragy ýerine geçirilýän bu çäräniň açylyk buğdawyny ýurdumyzyň ýeten sepetleri we gadanan üstünlikleri bilen giňden tanışdyrmakda daşary ýurtly kärdeşler, ýagny açylyk asosiasiýalary we puwdoklaryň guramalary şolsana hususy açylyk zawodlary bilen tejribeler alşmakda öýdara behwetli hyzmatdaşlygy giňertmekde de ulyahmete eýe bolar. Maslahatçylar şany senäniň hormatyna guralan aýdym sağla çykyşlara tomaş etdiler. Berent ruha senen aýdym sağlarda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başyna başlan asylly işleriniň hormat prezidentimiz Arkadar Gahrman Serdarymyň durmuşa geçirmek netijesinde milli açynaslyk ýöregleriniň ösüşiniň we Türkmen tebigatynyň ýurdumyzyň gazanýan üstünlikleriniň wasp ýetirli. Maslahatyň ahyryna adnaşlar hormat prezidentimiz Arkadar Gahrman Serdarymyň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler.